Gelinler gahelse gışdırı yalkata yaldır dünýäň bakyat öýdüň. Näçe taryplasaň ýene de aldyr sebäpsiz dünýäniň ýady geldi. Naharaşa etmeli dolu bolmasa sözümsi de etmeli uğru bolmasa şolay ýanlam meniň uğru bolmaz abi dünýämiň aýdym sady ýene gödellüň bar siltejem bolar şolarsyz a dünýäň gyzy kim bolar göwnüni alsaň misli çagadyň bolar bu dünýäniň oýuny bady ende maýil edip söýdürerler söýmediň hamyň tyýgysy soýarlar ikinji bir bakma gözüň oýarlar bollukdan ýetirip ady elde söýseýiligi jondan orun bir mehr ihlas anamar gorun bir söýmediň gabrystanyna törüň bir mesle ol dowlakyň köýdi elde gara gölle bir garasa janalar käýil garar kä dünýäň olsalar tebäkkä taşkata bolurlar edipdir haýanyň ýüzüne gara saçlar mera saçlar olsun atar gerdenne janaly ýar diýip hergeljandan derdinmi üçüňi ýysaň üýtgaturlar herdemde artdyryp ançenden näde gelende gaşy aýdyr okunuşanyna taýýar ýöne bir çykmasyny alanyň haýa bolmasyn ärin namysa goýan taklaň bir ant bilen söýdi gelende görküne bir pursat maýil etýänsiz aşkyna bir sellem taýil etýänsiz erkek hem aýal etýänsiz açyp iki däl dört gözü gelende resul berji joşdy şeýle bir nama silsillikde dünýäň gyzygy näme siz bilen ýetirýär bar gençekäni eger tarpalasaňyz bili gelende